Türkmenistan 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna garaşsyz döwlet boldy we şondan bäri bu sene ýurtda garaşsyzlyk güni hökümine bellenilýär. 1993-nji ýylyň 10-nji dekabryna 185 döwletiň Baradadan gollamagy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň rezolýusiyasy bilen hemişelik bitarap döwlet diýip ikrar edildi. Häzirki wagtda Türkmenistan 142 döwlet bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýdy. Türkmenistan Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunyň biri bolup, onuň meýdany boýunça olaryň arasynda 2-nji orna eýelýär. Ýagny Türkmenistanyň tutýan meýdany 491.121 kilometre deňdir. Onuň günbatardan günnäwara 1100 kilometr we demirgazykdan günorta 650 kilometr uzaýar. Türkmenistan demirgazykda Kazakystan Respublikasy, demirgazyk günnäwarda Özbegistan Respublikasy bilen, günorta günnäwarda Awganistan Islam Respublikasy bilen, günortada Eýran Islam Respublikasy bilen sergetleşýär. Şeýle hem günbatarda Hazar deňizi tegiz sergeti bolmak bilen Azerbaýjan Respublikasy bilen hem sergetleşýär. Türkmenistanyň ýylady 6.200.000 adamdan gowrakdyr. Türkmenistan köp milletli döwletdir. Ýurtda 100den gowrak milletleriň we halk gepleriň wekilleri ýaşaýar. Türkmenistanyň dili türkmen dili döwlet dili bolup durýar. Türkmenistanyň ähli raýatlaryna ene dilini ulanmak hukukiýetindendirýär. Türkmenistanyň okuw mekdeplerini 3 dili türkmen, ingliz we rus dilleri öwrenmek üçin ediler. Bulardan başga da ýürüýte orta mekdeplerine hemde ýokary okuw mekdeplerine fransuz, Xitay, nemis, ýapon we bilgisi daşa rus dilleri öwredilýär. Milli pul birligi 1993-nji ýylyň 1-nji noýabryna dolanşyga berilen manat bolup durýar. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherdir. Aşgabatyň düzüne 6 etrap girýär. Bagtyarlyk, Berkararlyk, Köpetdağ, Arçavil, Awadan we Ruhawat etraplary girýär. Türkmenistanda 5 tane vilayet bar. Ahal, Balkan, Taşawuz, Lewap we Mar vilayetlerdir. Her vilayet etraplary bölýär. Türkmenistanyň 50 etrap, tekil şäherlerdäki etraplar, 24 tane şäher, 76 şäherçe, 550 geňeşlik we 1903 tane oňy ýatly ýerlerdir. 2007-nji ýylaky maglumatlara görä, ýurdun etnik guruluşy %85 türkmen, %5 özbek, %4 rus we %6 beýleki milletlerden durýar. Ýurdumyzda türkmen dili, özbek dili we rus dili giňden gürlenýär. Dini guruluşdaýdan %92 musulman, %6 hristiýan we %2 beýlik dinlere eregişlidir. Merkezi Aňtogullugynyň 2006-njy ýylaky hesaplamalarına görä, bu doktryn jemi içerki önümiň düzüm bölekleri %17,17 owa hojulugy, %39,12 senawat we %43,12 hyzmat buğdawdyr. Esasy eksport önümleri gaz, çiğnewit, newit himiýa, palto süýme we dokma önümleri. Türkmenistan dünýäde iň uly tebii gaz gorlary boýunça 4-nji orunda durýar. 1993-nji ýyldan 2017-nji ýylaça Türkmenistanyň raýatlary döwlet tarapyndan berilen elektrik, suw we tebii gazdan mut peýdalandy.